Bayramalı. Türkmenistanda ıssıq howanyň derejesiniň artmagy bilen Mar vilayatynyň şäherdir etraplarynyň we owy ýerleriniň ýaşaýjylary elektrik toklarynyň ýetmeçilik edýändigini we bu ýagdaýlary elektrik gulluklarına ardy şikayet edenlerine değişli gulluklar halkyň şikayetlerine seretmeýändiklerini biziň habar kanalymyza getirdiler. Her ýyl Tomuz faslynyň gelmegi bilen howanyň gyzgynlygy 45-48 derece çenli ýokarlanýar. Bu ıssıq havalarda öý sowadyjysy, ýagny kondisioner bolmadan öýlerde arkaýyn we rahat ýatyp bolmaýar. Öý sowadyjylaryň bar bolsa-da elektrik toklary ýetmezçilik edip, sowadyjylary işletip bilmeýär. Her ýylyň Tomuz faslyna bular ýaly wakalar welaýatyň hemme ýerinde, esasan hem owy ýerlerinde ýaşanylýar. Elektrik toklarynyň ýetmezçilik edýändigini şikayet etmek üçin yerli ýaşaýjylar bolup etrafymyzyň degişli elektrik gulluklaryna baryp, bolýan ýagdaýlary düşündirip aýdanmyzda degişli ýolbaşçylar ýaşaýan köçäňiziň tok paýlaýjy elektrik enjamynda bir kemçilik bar we bu kemçiligi düzedip bolmaýar. Täze enjam almaly bolýar. Gynansak-da biziň gullugymyza täze enjam gelmedi. Şonuň üçin biziň edip biljek zadymyz ýok diýip Mar etragynyň degişli elektrik gullugynyň ýolbaşçylary bize tok paýlaýjy enjamy ulanýan yerli ýaşaýjylar bolup, öz aramyzda para jemläp almagymyzy maslahat berip işi başlaryndan soňýarlar. Täze tok paýlaýjy enjamlaryň bahalary Amerikan dollaryna barabar. Dollaryň gara bazarynyň bahasy bilen ony yerli ýaşaýjylar bolup almak has gymmada düşýär. Hakykatda elektrik toklary paýlaýjy enjamlary we simleri almak hem de olary gurnamak degişli gulluklaryň işi. Jogapkärleriň ýerine ýetirmeli işlerini ýaşaýjylaryň boýnuna goýup, işi başlaryndan sowmalary kanundan daşyndaky bir ýagdaý bolýar diýen yerli ýaşaýjylar gyş pasly gelenne tebigi gazyň ýetmezçiliginden kösenýändiklerini, Tomuz pasly gelenne bolsa elektrik toklarynyň ýetmezçiliginden kösenýändiklerini sözleriniň üstüne goşdular.